Gepleýär Azatlyk radiosu. Öýüňize saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2017-nji ýylyň 19-njy oktýabr hepdeniň çarşenbe güni. Habarlar günlük programmamy dinlemäge çagyrýar. Odaly günüň sagadyň täzeliklerini bilen, olar bilen sizi men ýoguşan anna urban tanış edýär. Owganistanyň Gorunmak ministrligi Günnogor vilayet Kannagarda Talibanyň goşun lagerine hüjüm etmegi netijesinde 43 eskeriň öldürilendigini, 9 eskeriň yaralananyny habar berýär. Ministrligiň sözçüsü Daglat Waziri Azatlyk radiosyna 19-njy oktýabr güni irden Maywand etrafyndaky milli goşun bazasyna edilen hüjümden soň 6 eskeriň tapylmaýanlygyny aýtdy. Yerli howpsuzlyk resmiýleri janynyň geçen bombaçynyň bazanyň golaýyny maşynyny partladanlygyny, sondan soň bir topar yaragly adamyň deska tarap hüjüme geçenligini aýtdylar. Anonim şertlerde gürleşen resmi jeňçileriň bazany ele geçirmek planlarynyň başa barmanlygyny, sebäbi goşmaça güýçleriň wagtynda gelip ýetişenligini aýtdy. Taliban hüjümüň jogapkärçiligini öz sunarly. Ukraina parlamenti 19-njy oktýabrda kanun çykarjylaryň elle girilmesizligine we saýlaw kanunçylygyna üýtgetmek ýermek ara alyp maslahatlaşmagy karar etdi. Oppozisiýadaky syýasy partiýalar bilen ýaranlaşan müňlerçe demonstrant bolsa, soňky günler kanun çykarjy organyň öňünde ýygnanyp ýene bir uly miting geçirmegi planlaşdyrýar. Olar prezident Petro Poroshenkonyň korrupsiýaga garşy reforma geçirmegi ýa-da işden çekilmek üçin basyş güýçlendirmekçi bolýarlar. İki tarapdan hem protestçilerin parahatçılıklı bolmagyny çağırış edilýändigine garamazdan parlamentin işigine çadır dikinen protestçiler bilen polisiýanyň arasynda käte-käte çaknaşyk göze çykýar. 18-nji oktýabrda adından 10 adamyň tutsak edilenligi aýdylýar. Polisiýa mähelle garşy göz ýaşardyjy gaýdylandy. 17-nji oktýabrda başlanan protestlere Poroshenkodan onuň günwatary tarapdar hökümetinden edilen tamalaryň çykmazlygy iteri berdi. Poroshenkonyň tanqyçylar ony ýokary derejede korrupsiýanyň köküni köwläp bilmezlikde aýplaýarlar. Gazaqstan we Kyrgyzstan terhetdäki dar geçilgäni giňeltmek we iki ýurduň arasyndaky ulag gatnagyny tezleşdirmek çarelerini görmek barada alalaşyga geldi. Bu alalaşyk 18-nji oktýabryň giýişlik Gazaqstanyň premier ministri Bagitjan Sagtyntaýew bilen Kyrgyz premier ministri Sapar Isakowyň Astanada geçiren gepleşiklerine gazanyldy. Sagtyntaýew bu gepleşiklerden soň 19-njy oktýabrda jurnalistlere terhetden geçmekde ilkinji nowatyň odaly piýada syýahatçylara, maşinlerine öz goşlaryny alyp barýanlara, ýygyder şäherara awtobuslaryna we ýük maşinlaryna berilejekdigini aýtdy. Sagtyntaýew taraplaryň premier ministrleriň ornwasarlary derejesinde işi toparlar döretmek barada hem alalaşyga gelenliklerini, olary bu ýagdaý dol kadalaşdyrmak barada akbalan 5 gün içinde işläp düzmegiň tawsyrlandygyny aýtdy. Kazak premieriniň sözlerine göre Kazak-Kyrgyz serhetiniň berkidilmegine Kyrgyz täzirler tarapyndan gümrük we salgyt düzgünleriniň bozulmagy sebäp bolupdyr. İspaniýanyň hökümeti Kataloniýanyň awtonomiýasyny togtatmak üçin 21-nji oktýabrda adatdan naşary hökümet ýygynagyny geçirmäge çagyrdy. Premier minister Mariano Rajoy'un idaresi 19-njy oktýabrda ministrler kabinetiniň İspan konstitusiýasynyň 155-nji maddasyny işe girilmek üçin duşşokdugyny aýtdy. 155-nji madda Madridde egerde region öz kanuny borçlaryny berza etmese, sebiti gön dolandyryş astyna almaga ygtyýar berýär. Hökümetiň Kataloniýa babatyny görmek isleýän çärelerini keskitlemek hemde olary soňra Ispaniýanyň senatyna sese goýmagy hödürlemek gerek. Kataloniýanyň lideri Carles Puigdemont 19-njy oktýabrda garaşsyzlyk talaplaryndan el çekmek barada berilen soňky möhletlen ýüzüňiz bolup, egerde Madrid repressiýany dowam etdirse, regional parlamentiň Ispaniýadan bölünmegi sese goýjakdygyny aýtdy. İran'ın gelip boğuşan haberlerde aydılmağına göre, İran hakimiyetler odalkı reformaçı prezident Muhammed Khatami'nin öz yaşayan yerinden çıkıp tekrarına vurduğuşu katnaşmağının öňüne alırlar. Oppozisiýadaky Saham News websaytynyň maglumatyna görä Khatami 18-nji oktýabryň giýişlik özüniň Baran fonduny odalky ministrler bilen duşmaly eken. Emma howpsuzlyk güýçleri oňa öýünden çykmaga ruhsat berilmeýändigini aýdypdyrlar. Hatami'nin can penalaryna şuňa meňzeş buyruk berildi. Olaryň reformaçy hökümetiň başlygynyň öýünden çykmagyny gadagan etmegi tawsyrly diýip habarda edilýär. Başga bir oppozisiýa saýty Kalamek hem şuňa meňzeş habar çap etdi we soňky aýlarda Hatami'nin öýünden çykmagynyň bir näçe gedek gadagan edilendigini habar berdi. Siz habarlar dinlediňiz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Türkmenistanyny paýty ýygymy dowam edýär we döwlet başçylygynyň odal beren tawsyrygy esasynda şu ýyl soňky edek 27-nji oktýarda bellenilejek garaşsyzlyk bayramyna çenli planlaşdyrylan paýty hasylynyň ýygynalyp alynmagyna garaşylýar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň ýazmagyna görä Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owu hozurlyk toplumyna gödegçilik edýän ornwasar Orazgelliýew golaýda geçirilen video şekilli maslahatda paýty hasylyny ýetkisiz ýygnap almak barada döwlet başçylygynyň beren tawsyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Emma bu hasabatda göz öňünde tutulan paýty hasylynyň näçe meçberiniň harmany tawsyrlanlygy, döwlet pulanynyň wagtyna dolduruljagy ýa doldurulmajagy aýdyňlaşdyrylmaýar. Mundan Prezident Berdimuhammedow paýty ýygymynyň depgininiň haýallygyndan bir näçe gedek nägile bolupdy we gogoçy meýdanlaryna tehnikanyň ýeterlik meçberde çykarylmaganlygyna üns çekipdi. Özbek medeniýetiniň maglumatyna görä şu ýyl Özbegistanyň öňürlen 550 sany paýty ýygan maşynyň 50-sinden başgasy Türkmenistana eksport edildi. Eger Türkmenistanyň mundan öňki ýyllarda satyn alan paýty ýygan maşynlaryny hem nazarda tutsaň, Türkmenistanyň gogoçy meýdanlaryna kombayn ýetmesiligi bolmaly ýaly görnýär. Prezident 16-njy oktýarda geçiren iş maslahatynda öňkülerinden tapagutlykda paýty ýygymynyň depgini, haýallygy ýa tizligi hakynda anyk gurda aýtmady. TDH-nyň ýazmagyna görä döwlet başçylygynyň diňe tehnikalaryň talabalaryk işledilmegini gazanyp, meýdanlardaky iş depginini artdyrmagyň zerurdygyny aýdypdyr. Şeýlede Türkmen medeniýeti prezidentiň daýhanlar üçin döredilýän şertler barada gurrun edenligini habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Berdimuhammedow döredilýän şertleriň daýhanlaryň höwetli zähmet çekmegine ýardam berýänligini aýdypdyr. Bu şertlere paýtaçylaryň armasynyň ýetirilmegi, tawsyrlan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi bilen bilelikde tehnikalaryň netijeli işledilmeginiň ilgiderli gödegçilikde saklanmagy hem girýär. Mundan prezident daýhanlaryň ýerden ýokary hasyl almak üçin ähli şertleriň döredilýänligini kän aýtalýardy. Ýagny daýhana tehnika, dökün, suw kömeginiň berilýänligini ýytaýardy. Emma ol soňky çykyşlaryny ýurtdaky dökün ýetmezçiligini boýun aldy. O hozurlyk reformalarynyň netijeli bolmanlygyny, ýerleriň şoğradylýanlygyny we hasyllygyň pes bolmagyna galýanlygyny tasdik etdi. Adatlygyň yerli habarçylar bilen gurrunda şolýan daýhanlar şundan soň prezidentiň düýpli çäreler görmegini ýa-da bolmasa agrar puwdakda dören problemler bardy, daýhanlaryň özlerine sala salmagyna garaşanlyklaryny aýtdylar. Emma bu zatlaryň hiç biri bolmady diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 60 ýaşly ahally daýhan adatlygyň habarçysyna aýtdy. Yerli tinçilaryň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda talap edilýän paýty hasylyny ýetişdirmek we döwletiň bellilen planyny dolmak Sowet döwründe uly problem edy we bu ýagdaý artdyryp ýazmalary. Giň ýaran korrupsiýa, şonuň bilen bir hatarda çağa däkmetiniň, mezur däkmetiň giňden ulanylmagyna, gadymdan gelýän ekin suwaryş medeniýetiniň ýetirilmegine we ýerleriň tutuş ýurt boýunça şoğurladylymagyna alyp geldi. Türkmenistanyň ilkinji ikinji prezidenti de ýeri Sowet döwründäki ýaly dol döwlet eýçiligine saklap galdy we daýhanlardan kärennesini alan ýerlerini esasan galla we gogo çekmek talap edilýär. Şeýle döwlet daýhanyň öndüren önümini diňe öz islegine görä, ýagny öz kesitlen narhyndan satyn alýar. Döwletiň paýtany satyn alyş narhlary ençe meýiller we üýtgemän gelýär. Emma tehnika, dökün ýaldatlar üçin narhlar ençe megede gymmatlady. Hatda endi ýygymçylara hem her kilogram paýt üçin 20 teňe derek 40 teňe tölemeli. Daýhanyň gazanany bedeninde däl, iýjek çöregine hem ýetenok diýip adyny aýdylmalygyny soran ahally daýhan Adatlyk radiosyna aýtdy. Munyň üstüne bu ýylyň paýty ýygymy ýurtda garaşsyzlygyň başyndan bäri ilata berilýän sosial ýeňillikleriň ýatyrlaryň wagtyna suw, elektrik, gaz tölegleriniň gymmatladylmagyna, çağlar baglaryna gatnaýan çağlar üçin tölegleriň 10 esse ýokarlandyrylmagyna gabat geldi. Şol wagtda ýurt içinden daýhanlaryň o ýerlerindäki durmuş şertleriniň agyrlygyndan barhakän lap geç bolýanlyklary barada maglumatlar gelip gowşýar.
Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Şunlar Aşgabatda 27 oktýabrda bellenje garaşsyzlyk gününe görülen taýýarlyk çäreleri ýagny marşrowkalar bilen baglanyşykly döwlet tribunasynyň töweregindäki onlarça köçe her gün ençeme saatlap ýapylýar. Ýatladyp geçdik, geçen hepdäniň ahirinden bäri garaşsyzlyk günü geçiriljek esasy bayramçylyk dawarlaryna görülen taýýarlyklar döwlet tribunasynyň öňünde geçirilýär. Oňa döwlet işgärleri bilen bir hatarda studentler, mekdep okuwçylary we medeniýet işgärleri gatnaşýarlar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, döwlet tribunasynyň gün dogurunda Saparmurat Türkmenbaşy şaýolunyň, gün ortasynda Oğuzhan köçesiniň, Günwatar Demiradagyňda bitaraplyk şaýolunyň, Demiradyk gün dogurunda Göregli köçesiniň aralygyndaky ýollar her gün adyndan 7,5 saat ýapylýar. Ortalykda emele edilýän bir göl 4 burçluk baş, 4 burçlugyň bol oğullarça kvadrat kilometr meýdan tutýany şol aýyň 17-sinden bäri her gün şo ýerlerden hiç ýyl awtologyň gatnagyna ruhsat edilmeýär. Gün ortadan saat 10-15 minut galanyndan ta akşam ýylyk garalyp uranyny ýagny saat 19-da çelli ruhsat edilen Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Ol 26 oktyabra çenli dowam etjek bu taýýarlyk çäreleri we köçe ýapyşlygy sebäpli jemgyýetçilik transportlarynyň, taksileriň, hususy awtowloglaryň hereketiniň gözgörteli çäklendirilendигине, olaryň öz barjak ýerine ýetmek üçin ençeme kilometri aýlaw edip geçmeli bolýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Avtobuslar çemgelen yerden gatnaýalar, ýolçular köpenýärler, hatda hususa awtobuslar şäheriň günnäwr bölüginden Günwatar bölügine laýtdy şäheriň günnäwrny ýa Günwataryna geçjek bolsalar, ägir uly aýlaw etmeli bolýarlar özleriniň awtobusu bilen. Şeýdip garasa 5-10 kilometr aralyk ýol ýürýän bolsa, häzir kuwatda şo ýoluň uzunlygy adyndan 35-40 kilometre çelli uzady. Dip Bugaýew belleýär. Galybersede döwlet tribunasynyň öňünde geçirilen taýýarlyk çäreleri sebäpli ýapylan köçelere we olaryň çatryklaryna awtologly ýörüýte polisiýa işgärleriniň gödökçilik edýändigi, olaryň bu sebäpde piýadalaryň hereketini hem çäklendirýändigi aýdylýar. Döwlet tribunasyna ýan taşyk şoňa degip geçen köçelerden piýadalar hem goý beren oklar ýygyň we urluň aňyr köçeden gidin diýip, men ýanky sanan 4 san ulu köçem hem de şolara birikden kiçik köçeler goşdum bir orta bilen 30 çatırykda ýapylan köçeleriň 30-dan köpräk çatyrgy. Dip Bugaýew aýtdy. Ol bu sebitde ýaşaýan ýaşaýjylaryň awtolog ýa-da jemgyýetçilik transporta gatnaýan köçe çykmak üçin ortaça 2 kilometr käte 3-4 kilometr piýada geçmeli bolýandygyny hem belledi. Şeýlede ýerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýollaryň ýapyljakdygy we jemgyýetçilik awtobuslarynyň gatna uğurlarynyň üýtgediljekdigi barada radio, telewiziýada ýa-da gazet, jurnallarda halk köpçüligine öňünden hiç ýyly maglumat berilmändigini aýdýarlar. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda bellenýän uly bayramçylyk dawarlarynyň geçirilýän döwri we onuň öňýanynda köçeleriň köpçülikligiň ýapylmagy bilen baglanyşykly ýagdaý ýyl-ýyldan gaýtalanýar. Ýatladyp geçdik, geçen aýyň başynda Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilmeginiň öňýanynda onlarça köçe ýapyldy. Şonda paýtagtda merkezi köçeleriň tas bir aýa goly ýapylmagy netijesinde uzunlygy 2 kilometre çenli ýetýän awtolog dykynlary emele geldi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 26-njy ýyl dönümine bagyşlanyp geçiriljek bayramçylyk dawarlaryna ýokary derejede taýýarlyk görülýändigini tekrarlasalar-da, paýtagtda köçeleriň ýapylmagy we onuň raýatlary ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Şeýlede bu taýýarlyk çärelerine döwlet işgärleriniň, studentleriň we mekdep okuwçylarynyň mejburi gatnaşdyrylýandygy barada da mesele gozulmaýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar.
siz bolan wakalar barada maglumat berin, biz hem habar bereriz. Gepdeýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Alim Abdurrahman Düýeci Türkmenistanyň teatry syýasy propagandanyň täsirine diýär. Türkmenistanyň metbuaty Aşgabatda bu ýylyň teatr mövsüminiň uzak garaşdyran premieralar we tomoşaçylaryň söýgüsini gazanan oýunlar bilen açylandygyny habar berdi. Azatlyk Radiosu Aşgabatda täze teatr mövsüminiň başlamagy münasibetli Türkmenistanyň teatr warasyna ilmi warlygy işini geçiren, kandidatlyk işini goran asly türkmen sehradaky türkmenlerden bolan, häzir bolsa Türkiýanyň Trakya Uniwersitetiniň Amaly Haşam Sungatlar Fakultetinde işleýän alim Abdurrahman Düýeci bilen gurrundeşlik geçirdi. Alim Abdurrahman Düýeci Tehranna Sungat Uniwersitetinde okaýan masaly Türkmenistana baranlygyny we bir ýyllap bu urda ilmi warlyk geçirendigini aýdýar. Ol şol ýurda Aşgabatda türkmen teatr bilen ýakyndan tanyş bolanyny belleýär. Alim türkmen teatrynyň Konstantin Stanislavskiýiň sosial realizm ýolunda belli döwürlerde uly ösüşlere eýe bolanyny öňçekýär. Alim Abdurrahman Düýeci garaşlygynyň ilkinji ýyllaryna türkmen teatrynyň öňürjülükli hem üstünlükli işländigini ýytap, Gurjok teatrynyň eýe bolan ösüşlerini muňa mysal getirýär. Kandidatlığım oranlı 1997-nji ýylda men şol temany Türkmenistan teatrosuna aldım. Tehranda okuýardım, sonuň uniwersitetinde. Şol döwürde Türkmen teatrosyna gaty ýakyndan tanyş boldum. Benim dissertasiýa edýän wagtymdan gowy tarapy rahat gidip gelip bolýardy, ýatyp bolýardy. Aýratynam şol ilçana baryp men şeýle işletjek diýene goldanýardylar. Men bakym viza da berýärdi o döwür. Indi gidip bolanyňa Türkmenistana. Viza berilmeýär, ondan ýapyk bir ýurda urdular. Onu arkaýyn gidip gatnap ýatyp bolanok ýogdan gitsek ýene ýazjak, ýene tanıtjak. Elimizden gelen ýerde dünýä tanıtmaga halat etjek. Diýip alim türkmen teatr baradaky ilmi işleriň dowam etmegine päsgel berýän ýagdaýlara üns çekýär. Alim Düýeci Türkmenistanyň teatrynyň garaşlyk döwründäki ýagdaýy barada bolsa şeýle pikir beýan edýär. Ýöne şol niýatyň soňky döwründe ol sungat ýoş-ýoşdan propaganda döwrü başlady. Bu ýerde şol näme türkmen maşal alap koymalı oldu. Ondan sonra ýoş-ýoş erkin ruh bolmasa sungat da ýa-da gitýär. Ýani küçüklikde da bir gördüm. Bir ýerem ütken zat ýok, öňkü güýçli teatr, öňküler görmedim. Bir ýere hemme zat arkadaga bar baýlanyp durdy. Bir propaganda teatr ortaya çykdy. Bu suratda gitse näme bilen sungat ýany erkin ruh bolmasa, erkin bir düşünje bolmasa, o sungat ösmeýär. Türkmenistanyň ýosum gaty güýçli teatrosy bar. Şonu dewam etmeli, men şonuň propaganda içinde galyp ýerine gaýtjanyna gaty gynanýar. İnşallah ki böyle bolmasyn türkmen jogapkärler, hakimiýet başyndakylar şu mesele gowy düşünýärler. Türkmen teatrosuna gowy güller arlyp dewam etdiler ýolda. Diýip asly türkmen sehradaky türkmenlerden bolan, häzir bolsa Türkiýanyň Trakya Uniwersitetiniň Amaly Haşam Sungatlar Fakultetinde işleýän alim Abdurrahman Düýeci Azatlyk Radiosunyň dinleýijileri bilen öz pikirini paýlaşýar. Sözü jemläp aýtsak, Türkmenistanyň yerli synçylar bolsa, türkmen teatrynyň bir senzura aslynda işlemeli bolýanlygyny, şu sebäpden hakyky eserleriň saknalaşdyrylmaýanlygyny we türkmen teatrynyň tomoşaçylarynyň dolu diýen ýaly ýitirenligini aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyna siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Täjikistanyň geýler we lezbiýler operativ hasaba alyndy. Sanawda 319 homoseksual erkek adam we 48 lezbi bar. Olaryň jinsy azlyk toparlaryny degişlidigi subut edildi we olar operativ hasaba alındy diýip Täjikistanyň baş prokuraturasynyň neşrinde aýdylýar.
Ýurdun içeri işler ministerligi agdalan habar barada kommentari bermekden saklanny. Ýöne kanun gorucu idaralardan sanygy düzmäge gatnaşanlardan biriniň adynyň agdalmazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, bularyň hasaby girdilmeginiň sebäbi olaryň hem edil jelepçilik bilen meşgullanýan zinanlar ýaly WIC infeksiýasyny duçar bolmak köpü ýokary. Sebäbi bular jemgyýetiň goguşak gatlygyna degişli bolup, öz jynsy gatnaşyk edýän partnýorlaryny tiz-tizden çalşýarlar. Şeýlede hemişilik partnýorlary bar bolanlarym jynsy gatnaşykda howpsuzlygy berja ederden ejiz bolup durýarlar. Beýleki bir tarapdan geýler we lezbiýler konfliktlere ýol açmalyk üçin çalşýarlar. Ma'lum bolşy ýaly, jynsy azlyklar bilen bolýan konfliktler jemgyýetiň geýleri we lezbiýleri bolan ýigrenji sebäpli pajygaly ýagdaýlara ýol açyp biler diýip gürüňdeşimiz belledi. Täjikistan Sowet döwrüniň galan kanunçylygy ýatyryp 1998-nji ýylda homoseksual gatnaşyklary jinaýat bolmakdan çykardy. Ýöne homoseksuallar we beýleki jinsy azlykdakylar hemişeki ýaly ymykly köküron jemgyýetçilik tabusynyň gazabyna duçar bolýarlar. Täjikistanyň geýleriň we lezbiýleriň sany az däl. Olar özleriniň jinsy orientasiýalaryny her hili ýollar bilen gizlejek bolýarlar. Analitiklerin aýtmagyna görä, bu ýagdaý homoseksualizmiň islamda gadagyn edilmegi bilen bagly. Musulman ruhanylarynyň tasdiklamagyna görä, bu gatnaşyklar Allah'nyň adamzady jüwd edip yaratmakdaky hikmetine ters gelýär. Geýler täjik jemgyýetiniň özlerini ören ýowuz darışýanlygyny aýdýarlar. Duşenbeli Şöhradyň Azatlyk radiosy bilen geçen ýylyň güýdüni geçiren gürrüňdeşligini aýdyşy ýaly homoseksuallyga garşy ýowuz daraşmak ilki başda maşgaladan başlanýar. Haçan enem atam meniň geýdigimi bilenlerinden soň öý terk etdim. Kakam meniň maşgalamyzy masgara edýänligimi gaýtalap duýdurdy. Şöhrat häzirki wagtda başga bir şäherde ýaşaýar. Men restoranyna işe yerleşdim. Bir gezek bizim restoranymyzda geçirilen toýlaryň birine bir gyz meni tansa çağırdy. Tansdan soňra toýa gelen käbir serhoş mihmanlar meni gyz ýaly tans edýärsiň diýip ýenişdiler. Ertesi güni işdenem kowdular diýip Şöhrat gurrun berýär. Ýatlat geçdik. 2013-nji ýylyň maý aýyna Spide inçe keseli we ysıtma garşy görüşýän global fond soňky bar bolan maglumatlara görä Täjikistanyň erkek bilen gatnaşyk edýän erkekleriň sany çak bilen 30 000 töweregi diýip ma'lum edipdi. Öz jinsdaşlary bilen gatnaşyk edýän erkekleriň köpüsi has takygy 57,3% şol bir wagtyň özünü heteroseksual gatnaşyklara da girýärler. Bu ýagdaý özgedegini olaryň aýal partnýorlaryny da howp salyp bilýär. Belki de hut şol sebäpli hiç ýokşaýan aýallaryň sanynyň artmagyna getirýändir diýip Spide inçe keseli we ysıtma garşy görüşýän global fonduň hasabatyny aýdylýar. Hasabatyň awtorlarynyň bellemegine görä, homoseksual gatnaşyklara girýän erkekler ören seýrek ýagdaýda saglyk gullugynyň işgärlerinden haýyr soraýarlar. Hasabatyň ýaýradylmagyndan soňra Täjikistanyň içeri işler ministerligi Spide inçe keseli we ysıtma garşy görüşýän global fonduň Täjikistanyňky geýleriň we lezbiýleriň sany boýunça berýän maglumatlarynyň hakykata gawat gelmeýändigini aýtdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosy. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmardan Gulumrady kabuldan. Gunmatar Awganistanyň Herat welaýatynyň etraplarynda da jeňçileriň hereket edýänligini resmiler aýdýar. Welaýatda amala aşyrylýan ösüş proýektlerinden hem jeňçileriň hakalýanlygyny resmiler ma'lum edýär. Herat welaýatynyň hakimi Muhammed Asif Rahimi hem durly gurulşyklardan jeňçileriň pajalýanlygyny boýna aldy. Hususan hem etraplarda il ve hewetli proyektlerin işini amala aşırmagın kıyınlığını bildirip hakim şeýle diýdi. Das proje inkişafî %100 bigirin. Az xazane hukumat ki be hatyry peşraft we refah mardum etraplarda hökümet tarapyndan ýola goýulan ösüş proyektlerinin jeňçiler hakalýar. Kıyınandırıcı tarafı käbir il ýaşlylar hem jeňçiler bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şo sebäpden halkyň awadançylygy üçin niýetlenilen proyektleriň işine başlamak ýeňil düşmeýär.
proyektler üçin gözeňde tutulan pulun belli bölegi mina we bomba partlatýan teröristleriň jübüsine gerýär. Şol pul arkaly olar öz teröristlik hüjümlerini dowam etdirýär diýip häkim belledi. و به جیب ظالمایی بره که بر مردم ماین میمانه. Günorta Gunmatar Awganistanda hususi mobil telefon kompaniýalaryndan jeňçileriň hakalyandygy aýdylýar. Awganistanyň ara gatnaşyk ministerliginiň Hiratdaky adaratynyň başlygy Seyit Muhammed Aziminiň aýdysýyça, jeňçiler mobil telefon kompaniýalarynyň işgärlerini gorkudyp pul alýar. Paç bermese jeňçiler mobil telefonlaryň antennalaryny ýumurýar. Ara gatnaşyk hyzmatlaryna ziýan ýetmesin diýip hususi kompaniýalar jeňçilere pul töleýär diýip Azimi bildirdi. باجگیری صورت میگیره از جانب مخالفین. ما میشه گفت که البته تهدید میشن به باجگیری. Hirat welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Jeylani Ferhadyň aýtmagyna görä, jeňçiler ykjam telefonlaryň antennalaryna ziýan ýetirjekdigini bildirip haýbat atýar. Şonuň üçin hususi kompaniýalar jeňçilere salgyt tölemege mejbur bolýar. Ýöne il bähbetli proýektleriň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin hem alada edilýär diýip sözçi aýtdy. تهدید میکنن که آنتن تخریب بکنن شهروندان مشکلاتی که خانواده Hirat welaýatynyň üç etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistan Hirat welaýatynyň ýaşaýjylaryna da elektrik tuğuny berýär. Etraplarda elektrik tuğun tölegini hem jeňçileriň alýanyny ýerli ilat aýdýar. Türkmenistan Günorta Gunmatar Awganistan arkaly iri energetika proyektleri amala aşyrmak hem planlaşdyrýar. Ýöne Günorta Gunmatar Awganistanda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Şeýle ýagdaýda bu proyektleriň işini amala aşyrmak kyn düşer diýip finçiler aýdýar. Kandahar welaýatynda da jeňçiler Awgan güýçleriniň bir harby merkezine hüjüm etdi. Uruşda 40-dan gowrak harbiniň halak bolandygyny resmiler tasdiklady. 2 güniň dowamında jeňçileriň amala aşyran teröristlik hüjümlerinde 150 golay Awgan harbisi öldü. Onlarça harby yaralandy. Teröristlik hüjümlerde asuda ilata hem uly ziýan ýetdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Gazak we Gyrgyz liderleri serhet dıknyşygyny gowşatmak boýunça ulalaşdylar. Gazakystan we Gyrgyzstan serhetdäki çakdan aşa dıknyşygy ýeňletmek we iki ýurduň arasyndaky ulaw hereketini tiýjemek boýunça görüljek çäreler dogrusyny ulalaşdylar. 18-nji oktýabrda Gazakstanyň premier ministri Bakытjan Sagantaýew bilen Gyrgyzstanyň premier ministri Sapar Isakowyň Astanada geçiren gepleşiklerinden soňra degişli ulalaşyk kabul edildi. Sagantaýew jurnalistleriň öňüne eden çykyşyny 19-njy oktýabrdan başlap serhet geçirgelerini ilkinjilik bilen araçägi ulawsuz geçýän ötegüçleri, şahsy goşlary ýüklenen ulawlary, şäher ara awtobuslary we ýüksiz agyr transport ferişdelerine ähmiýet beriljekdigini aýtdy. Sagantaýew iki ýurduň premier ministrleriniň orunmasarlarynyň ýol başlygyny iş toporunyň döredilmegi dogrusyny taraplaryň ulalaşanlygyny we agdalýan topor meselelerini dogrulygyny çözmek üçin 5 ýylyň dowamyny mundan soňky hereket giňişliginiň meýilnamasyny işläp düzjekdigini aýtdy. Gazak premier ministriniň sözlerine görä, Gyrgyz söwdegärleriniň salgyt we gümrük düzgünnamalary boýunça kemçilikleri we düzgün bozmalara ýol berenlikleri sebäpli Astana Gazak-Gyrgyz serhedini gödäwçiligi berkitmäge mejbur bolupdyr. Biziň gümrük gullugymyzyň işgärleri Gazak serhedinden Xitay haritlaryny geçirýän Gyrgyz importýorlarynyň ýalňyş deklarasiýa, ýagny beýannama görkezýändiklerini habar berdiler. Şol sebäpden biz gönüden göni ýitkäge galýas diýip Sakandaýew aýtdy. Ol bu meseleni çözmekde Gyrgyz kärdeşiniň konstruktiw çemeleşigi wada berenligini sözüniň üstüne goşdy. Sakandaýew Gazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbaýewiň sözlerine salgylanyp, iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň regionuny özara bähbetli we täsirli hyzmatdaşlygyň nusgasy bolmalydygyny aýtdy. Ulalaşyk Gyrgyz tarapy serhetde öz ýükluglaryny we raýatlaryny Gazakstanyň ýowuz daraýanlygyny bütün dünýä söwda uramotyna şikayet bilen resmi habar ýollamanyň ýanyna gawat geldi. Gyrgyzstan agdalýan global söwda agentligine dowly ölçüli söwda jedeline bagdalygy bermän Astananyň aýry başga 9 sany söwda düzgünlamasyny bozanlygy barada guramany habarly etdi diýip Reuters köpçülüge ýetirdi. Gyrgyzstanyň beýanatyny Gazak gümrük gullukçylarynyň serhetde Gyrgyz ýükluglaryny saýlap barlaýanlygy serhet çäklendirmeleriniň iki ýurduň arasyndaky söwda dolanşygyny tas 2 esse töweregi azaldanlygy aýdylýar. Gyrgyz kabinetiniň syýasy departamentiniň başlygy Çingiz Esenkul ulu Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren gurrungyny Isakowyň Astana eden saparynyň goňşy iki ýurduň premier ministrleriniň arasynda 17-nji oktýabrda geçirilen telefon töhbetdeşligini öňünden ulalaşylandygyny aýtdy.
Gazak serhedindäki güýçlendirilen gümrük barlyklary Kyrgyzstanyň wezipesini tamamlayan prezidenti Almazbek Atambayewiň Gazakstany öz ýurduna 15-nji oktýabrda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň kampaniýalary goşulşmakda aýyplamagy we Nursultan Nazarbayewi uzak möhlet häkimiýet başyna galmakda tanqidlamagy bilen bagly dören jedelleriň ýygyanyna gawat geldi. 7-nji oktýabrda Atambayew Gazak häkimiýetlerini Kyrgyzstanyň içerki işlerine gatnaşmakda we Atambayewiň göwnän miras düşeri bolan Suranbay Jeenbekowyň baş garşydaşy Omurbek Babanowy açaçan goldamakda aýyplady. Jeenbekow soňlugy bilen saýlawlarda ýeňiş gazandy. Bu aýyplamalar haçyny Nazarbayew 19 sentýabrda Babanow bilen duşuşdan soň peýda bolup başlady. 18-nji oktýabrda Atambayew Nazarbayewy tanqid etmekde özüniň öte geçen bolmagynyň ahmaldygyny aýtdy. Nazarbayew 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy döwürlerinden bäri öz has ulurak we has baýrak döwletini hökm ýöredýär. Mümkin men tolgunyp Gazak prezidentini tanqid etmek bilen ýalňyşandyryn diýip Atambayew aýtdy. Muňa derek ol Gazak prezidentiniň töweregindäki oligarklary nyşana alyp, olary öz bähbetli atlandyryp 77 ýaşly Nazarbayew aradan çykanyny ýa-da güýjü başgasyna geçireni olaryň diňe öz baýlyklaryny we pozisiýalaryny goramagyň aladasyndadyklaryny aýtdy. Kazakstanyň prezidenti töweregindäki adamlary ynanýar. Onuň töweregindäkiler bolsa oligarklar. Meniň pikirimçe ol hem edilmeýän ýaly adamlary ansat ynany berýär. Bu aralykda oligarklar diňe bir zat hakda pikir edýärler. Ýagny Nazarbayew giden soň näme etmelidigi, nädip öz pullaryny halas etmelidikleri barada we olary nirede gizlemeldikleri hakyny alady edýärler diýip Atambayew aýtdy. Gepler Adatlyk Radio. Men Arat Pervez programmamyzy dowam etdirýär. Geçirip oturýar. Adatlyň tolkunlaryndan aýrylmaň.